Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bir Müslüman doğun soraptırla bir kepter saklama, koygarşin saklama, näme hukm bar, gariplik getirýär diýipdirler. Şularyň kanyny usulawkdan çürüň içmek gowy diýerler, şoň hukmy näme? Ey Müslüman doğun bir guşy inha saklap, köpeldip satmadan çürüň bolsa, onuň bir hiç işgali ýok. Şu wagt mämulen gulladyp, zat edip satylýar. Yok mesela bunu sesinden çürüyün, şonu sesini dinlep, şon bilen öz ruhi alýan bolsaň, aramış alýan bolsaň, onda da şer'in işgali yok, imne suwuna yetişýän bolsaň, emma onun kanyny içmäniň barasynda tedawi bil muharram diye, Hanefi mezhepde haram bilen mudaba etmek, iki şerti var. Birisi bir mutakassis pezeşk aydan bolmaly. İkincisi de şol pezeşk halaldan dermanı ýok diýmeli. Şol pezeşk şu derdine derman bolýa, ikinci de halaldan şunun dermanı ýok diýse, indi şu suratda onda sen ala düşün işsen bolar, ýok hem bolmaz.